Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar, Köplenç zenanalar, erkekler namaz okanlarynda surelary öz tertibine görä okymaýarlar. Ýagny gatyrak okyarlar, bäzi wagtda yzyndan başlap belentki surelary soň okyarlar. Eziz musulman doganlar, surelary tertibine görä okymak wajyp, hatda namazdan daşarda-da bolsa wajyp. Ynha ony beraks okymaklyk, hamal, Kul auzu birabbin-nasini ewwel okyp, ikilenji rekatda Falaky okysaň, ýa ewwelkide Kul huwallany okyp, soň Tebbeti okysaň, ýa Tebbeti ewwelkide okyp, soňkuda Izäjäni okysaň, Şuňa meňzeş-dä ynha, ýa Inna a'teýnany okyp äwwel, soň Eraýtellezini okysaň. Şu ýere berekisini okymaklyk ol mekruhy tährimiýe. Ynha, ony namazyň içinde beter mekruhlygy gaty, namazyň daşynda-da hatda mekruhy tährimiýe. Oňa tenkis diýerler, ýagny berekisini okymak. Emma bärde mekdep çagalara öwredilende, şaýat, meselem, äwwel Nasden, soň Falak, soň Kulhuwalla oforum öwredilýär. Ony biziň kitaplarymyzda, ine, çaga ýat etmesi asanrak bolsun diýip, bir ujundan gidende, ine, şonuň üçin edilýär. Kuranyň äwwelinden başladaňda bir uzyn suradan başlamaly bolýar. Emma bärde Näsden başladaňda, ine, ýuwaş-ýuwaş begenýär, bir surany hepz etse, o şoňa teşwik bolýar, şoňa asanlyk üçin oňa ejaza berlipdir.